Adam hukuklarynyň ähli-umumy jarnamasy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna 1948-nji ýylyň 10-njy dekabryna jar edildi. Onuň 13-nji maddasyna şeýle diýilýär: her bir adamyň her bir döwletiň çäginde erkin hereket etmäge we ýaşamaga hukugy bardyr. Her bir adamyň islenlik ýurtdan şol sany öz ýurdundan çykyp gitmäge we öz ýurduna dolanyp barmagy hukugy bardyr. Bu agzalyan hukuklar adamyň hereket azatlygyna degişli hukuklaryna girýär. Türkmenistanyň çäginde propiska ýagny ýaşaýan ýerine ýazga durmak tejribesi saklanyp galýar. Ýurtdan gelip gowuşýan habarlara görä bir vilayetde ýazgyda duran raýat beýleki vilayetlaryň hususan paýtaht Aşgabatyň çäginde ýaşamak hukugyna eýe bolup bilmeýär. Ýa-da diňe belli şertlerde eýe bolup bilýär. Eýsem bu raýatlaryň hereket azatlygynyň çäklendirilmegi hökmüne kabul edilip bilinermi? Ýa-da Türkmenistanda geçirilýän iri döwlet bayramçylyklarynyň öňýany vilayetlerden baryp Aşgabatda işleýän Türkmenistan raýatlar polisiýanyň kömegi bilen mejburi ýagdaýda paýtahtdan köpçülikle ün çykarylýar. Türkmenistanyň konstitusiýasy raýatlaryň hereket azatlygyny kepillendirýär. Konstitusiýanyň 39-njy maddasyna şeýle diýilýär: her bir raýatyň Türkmenistanyň çäginde erkin hereket etmäge we ýaşajak ýerini saýlap almagy hukugy bardyr. Adamyň islenlik ýurtdan şol sany öz ýurdundan erkin gitmäge we oňa erkin dolanyp barmagy degişli hukugy adam hukugynyň ähli-umumy jarnamasyna ýörüýte bellenilýär.